Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqi taraf yurdumuzdagi täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda hormatly prezidenti bilen garaşdyk. Hemişelik bir taraf Türkmenistanyň ýaşy nesillerine hemde halkyna iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly ýaşullar, edil watandaşlar. Size adamzadyň belent insanperwer ýolgölerini dawarlandyrýan ýaşulyň halkara güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyp ýylandyran ýyllada bu ajaýyp halkara bayramyny başlanan dawarlaryň täkim parasatly öwüt ünnewleri, wagt nesihatlar bilen agdyberligimizi hasam potulandyrmagy, ýaş nesillerimizi watan söýjülük we insanperwerlik ruhuny terbiýelemäge sallamly goşunt goşýan ýaşularymyzyň hemde tutuş halkymyzyň bagtyarlygyny, parahatçylygyň we awadançylygyň ýurt hökmünde şöhraty dünýäde bolan garaşdy watanymyzda bu ýetňjini hasam potulandyrjakdygyna berk inanýan. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň döwlet siýasatyny öňe sürýän baş maksadymyz garaşdy watanymyzy dünýäniň ösen ýurtlarynyň derejesine çykarmakdan, hemde edil halkymyzyň abadançylygyny öpçün etmekden ibaretdir. Şoňa görä mehriban halkymyzyň bagtyar durmuşy üçin ýakly wirur şertler döretmek uğruna ýagyrdyl işler amala aşyrýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasynyň toplumlaryň özgörtmeleriň şäklerini, Aşgabat şäherini hemde güneşli diýarymyzyň sewitlerini halkara ölçeglerine laýyk gelýän we ýokary öňürjilikli kuwatly täze önümçilik disgalaryny, iri senagat toplumlaryny, ulug logistika didimlerini döredýär. Garaşdy watanymyzyň ykdysadytynyň biniýatlyk puwdoklaryny we täze toplumlaryny tehnologiýa babatda döwrüwaplaşdyrmak, hemde olaryň bähtis we okuýuplygyny öpçün etmek üçin sanly ulgamy ösdürýär. Mehriban halkym, döwlet adam üçin diýen ýörelgämizden uğralyp, bizi raýatlarymyzyň durmuş taýdan goruglygyny izgiderli berkidýär. Hemde ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowlandyrýar. Döwrüwap şäherlerdir şäherçiler we owalary, häzirki zaman bilim idaralaryny, sport toplumlaryny, ilmiň we tehnologiýanyň öňde barjy gazananlaryny, iň gowy dünýä tejribelerini ornaşdyrma arkaly ilmi klinik merkezleri, hassahanalary, şipahanalary, halkara ähmiýetli demir ýollary, ýokary tiýlikli awtomobil ýollaryny, howa menzillerini gurmakda nusgalyk işler durmuşy geçirýär. Bir taraplyk parahatçylygy söýmek, hoş diýetli goňşulyk we özara bekbitli hyzmatdaşlyk kadrlaryna berk ýermek arkaly işeň daşary siýasatymyzy üstünlikle amala aşyrýar. Şoňa görä Birleşik Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen hemişelik bir taraplygymyz parahatçylygyň, dostlugyň we din hukukly hyzmatdaşlygyň aýdyň nyşany urly. Biz ýurdumyzyň garaşdyrlyk günüň öň ýanyna geçirilen Türkmenistanyň halk maksadyny döwletimizi we jemgyýetimizi mundan beýlägem hemme tarapdan ösdürmek boýunça derwäs wezipler aralyp maslahatlaşyp möhüm çözgütler kabul etdik. Alınıp barlayan bu işler hemde gazanýan üstünlikler agdyberligimiz we jewitligimizi hasam potulandyrýar. Awadan we bagtyar durmuşyň hatirasyna täze üstünlikler gazanmagy hemde belin sepkitlere ýetmek üçin eksilmez güýç kuwat berýär. Hormatly ýaşullar. Ýaşul adamlara hormat goýmak biziň ata-baba gelýän milli däwimizdir. Şeýle ajaýyp däp desurlarymyza biz hemişe uly ähmiýet berýäs. Ösen döwleti gurmak uğruna alyp barýan siýasatymyzda, beýik we asylly maksatlary niýetlenen giň meşhurly özgörtmelerimizde, aýratynam nesil terbiýesini merdany pederlerimiziň akyl parasatlygyň ajaýyp sazyşygyny özüne jemleýän garry öýüň sütüni, ýigit söwüşde garry geňeşde ýaly pähimlerini asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçip gelýän asyrly däp desurlaryny nusga dinýäs. Bir tarap watanymyzyň şalt tepkilerinin ösmegine we beýik geljegine gönüktirilen giň erimli tutumly işlerimizi hemişe dili senaly ýaşularymyzyň ak pataty bilen badyga berýär. Bay durmuş tejribeli ýaşularymyzyň garaşdy hemişelik bir tarap watanymyzyň häzirki we geljekki üstünlikleriniň hatirasyny dörejülükli zäkmet çekmek hakyndaky ünnewleri, hoş niýetlik, watan söýjülük we insanperwerlik hakyndaky öwüt nesihatlary agdyberligimizdir, jewitligimizi hasam potulandyrýar. Gymmatly maslahatlar gollaglar üçin ýaşul nesli çäksiz buýsanýas. Merdan halkymyzyň durmuşynyň ýakly zamanlaryny bolşýaly, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe olaryň sarpasyny ören belin tutýas. Hormatly ýaşullar, edil watandaşlar. Sizi Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ikrar edilen hemde milli sinenamamyzda münasip orna elýän ýaşulyň halkara güni bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, agdyberlik hemde jewitligiň ýurdu bolan, garaşdy we bir tarap watanymyzda bagtyar we awadan durmuşyň köýdürini görüp,
uzak ömür sürmeňizi arzu edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Üniversite Türkmenistan prezidentinin adyna garaşsyzlyk bayramy münasibetli gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. İlkinji tanıştyrjak gutlawymyzda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhamedov. Hormatly Jenap prezident, Türkmenistanyň milli bayramy, garaşsyzlyk güni münasibetli Fransiýanyň halkynyň adynan we öz adyndan sizi sürekden gutlawlaryny beýan edýän. Men ýurtlarymyň arasynda gatnaşyklaryň syýasy, medeni we ykdysady ulgamlarda işiň ösdirilmeginiň dowam edýänligini nykdymaga şatdyryn. İýun aýyna geçirilen iki tarapdan siyasi geňeşmeleriň 4-nji mejlisi öýdary hyzmatdaşlygyň ähli ugurlaryna syn bermäge, şeýle lukmançylyk barlalary ulgamyny öňde barjy fransuz guramasy bolup durýan Pasteur Instituty bilen Türkmenistanyň Saglyk Guraşy we Derman Senaty ministrliginiň arasynda awgust aýynyň ilkinji gedek tejribe alşylmagyny guramaga mümkinçilik berdi. İýul aýynyň strategi suw ulgamyny Fransuz geologiýa we dağ texniki barlalary edarasy bilen Türkmenistanyň suw hojalygy bardaky döwlet komitetiniň arasynda gatnaşyklar ýoly goýuldy. Men şeýle may aýyny Fransiýanyň Atçylyk we Çapykwarlyk instituty bilen Türkmenatlary döwlet birleşiginiň arasynda gatnaşyklaryň täze iterge eýe bolandygyny begenýän. Mundan başga siziň önemlileri ýan Fransuz kompaniýalarynyň öz üstüne ýüklenen wezipleri ýerine ýetirmek üçin hem meşärleri görýänliklerini bellemek isleýän. Şuýl Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygynyň 25 ýylygynyň bayram edilmeginiň bilen hyzmatdaşlygymyň, hususan arkeologiýa we elim giňişli ulgamyny çuňlaşmak bilen alamatlanjakdygyna umyd edýän. Fransiýa Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygyny 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan kararnamanyň kabul edilmegi pursatyndan başlap ýetigderli gollaýar. Jenap prezident, size belent hormat goýanyň mardaky ynandyrmalarmy kabul edin. Emmanuel Macron, Fransa Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhamedov. Hormatly Jenap prezident, Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli siziň arkedratyňyzda hem de Türkmenistanyň halkyna berk jan saglyk, parahatçylyk we rowançlyk bardaky tüýsürekden arzuwlarymy iýermek meniň üçin uly hormatdyr. Strategik bähwitlerini nazar alyp, özara ynanşmagy berkidip, hem de Ýewropa bilen Merkez Aziýanyň arasynda gatnaşyklar üçin mümkinçilikler peýdalanyp. Ýurtlarymyň arasyndaky iki tarap bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklary mundan beýlegem artdyrjakdygyna ynanýan. Jenap prezident, size belent hormat goýanyň mardaky ynandyrmalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän. Klaus Werner Johannes, Ruminiýanyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhamedov. Siziň arkedratyňyz, gadarly doganym. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli Aljeryň hökümetiniň, halkynyň adynan hem de hut öz adymdan siziň arkedratyňyzy iň mähirli gutlawlarym hem de dostlukly türkmen halkyna awadançylyk we rowançlyk bardak arzuwlarym ýolamaga şatdyryn. Portotdan peýdalanyp, ýurtlarymyň arasyndaky dogonlyk gatnaşyklar ösdürmek, halklarymyň awadançylygynyň bähwidine dürli ugurlarda iki tarap bilen hyzmatdaşlyk hasam putulandyrmak maksat bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygymy ýene bir gerek tasdiklamak isleýän. Jenap prezident, size belent hormat goýanyň mardaky ynandyrmalarmy kabul edin. Abdelmejid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle setirler bar. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhamedov. Siziň arkedratyňyz, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk münasibetli Israýylyň halkynyň we döwletiniň adynan siziň arkedratyňyzy hem de türkmen halkyna iň mähirli gutlawlaryny beýan edýän. Türkmenistan sevkemde we halkara hyzmatdaşlygy, durnukluk we parahatçylyk maksat bilen beýtaraplyň tuğuny belentde götüren gadymy taryh bolan ýaş ýurtdyr. Şoň görä döwletlerimiň arasyndaky durnukluk gatnaşyklary ýokary baha berýän. Hem de ýurtlarymyň arasyndaky özara gatnaşyklaryň we hyzmatdaşlygyň hasam ösdüriljekdigine hem de giňeldirijekdigine ynanýan. Hormatly Jenap prezident, size hem de Türkmenistanyň halkyna berk jan saglyk we awadançylyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen Reuven Rivlin, Israýil döwletiniň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhamedov. Hormatly Gurbanguly Melikulyç, Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli Ukraina halkynyň adynan hem de hut öz adymdan tüýsürekden gutlawlaryny beýan edýän.
Ukraina bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlyk we özara bekfitlik esasynda ösürilýän gatnaşyklaryň mundan beýlegem potulanyryljakdygyny hemde iki halkyň rowançlygynyň bekfidine döwletlerimiziň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň çuňlaşdyrylmagyna ýardym berjekdigini inanýan. Hormatly Jenap Prezident, size berk jan saglyk hemde jogapkärli döwlet işiňizde mundan beýlegem üstünlikleri dostlukda Türkmen halkyna bolsa, parakaçylyk, pek niyetlik we awadançylyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Zelenskiy, Ukrainanyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onun Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Al-Hedratiňiz milli bayram Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni münasibetli mehirli gutdaglaryny hemde iň oňat arzuwlarymy kabul edin. Garaşdyrlyk ýyllaryny biziň döwletimiz diň hukukly, özara bekfitli hyzmatdaşlygy ösürip we Gruziýany hemde Türkmenistanyň awadançylygynyň ýokurlandyrylmagyna gönükdirilen iri sewit taslamlary amala aşyrma arkaly döwletara gatnaşyklarynyň täze sahypasyny açdylar. Biziň halklarymyzyň dörejilik we täze üstünlikler ýoly bilen mundan beýlegem bilelikde hereket etjekdigini inanýan. Erkinligiň şu şanly bayramyny Gruziýanyň halkynyň adynyň wagt öz adymdan hemde Türkmenistanyň dostlukly halkyna üstünlikleri we awadançylyk ardy edýän. Siziň ýol başlygyňyzda Türkmenistanyň izgiderli ösüşini dowam etjekdigini hemde täze belentliklere ýetjekdigini inanýan. Hormatlamak bilen Salom Nazarbishvili, Gruziýanyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Al-Hedratiňiz Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni münasibetli Moldowan halkynyň adynyň wagt öz adymdan size hemde dostlukly Türkmen halkyna tüý sürekden gutdaglar we parakaçylyk, peklik, rowaçlyk hemde döwleti mundan beýlegem ösürmeň ýoluny täze üstünlikler gazanmaňyz bardaky arzuwlaryny beýan edýän. Ýurtlarymyzyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmäge taýýardygyny tasdiklap, bilelikdäki taglalarymyz bilen bize Moldowa bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryna goşmaçy iteri bermäň hemde iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň bar bolan mümkinçiligini amala aşyrmak boýunça işleri güýçlendirmäň başarjakdygyna puta ynam beýan edýän. Hormatly Jenap Prezident, size berk jan saglyk, awadançylyk, öňde goýulan maksatlary durmuşa geçirmekde ul üstünlikler ardy edýän. Hemde meniň size belent hormat goýýanym bardaky inanyrmalarmy kabul edin. Igor Dadon, Moldova Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap Prezident, siziň ýurdumyzyň garaşdyrlyk gününiň 29 ýylyg münasibetli Nikaragua Respublikasynyň halkynyň we hökümetiniň adyny hemde hut öz adymdan size bu Türkmenistanyň halkyna gutdaglaryny beýan edýän. Portotdan peýdalanyp dostlukly gatnaşyklary halklarymyzy birleşdirýän raýdaşlyk we hyzmatdaşlyk hasam putulandyrmagy maksat edilýändigini tasdiklaýan. Nikaragualaryň eklisiniň Türkmenistanyň halkyna bolan dostluk duýgularyny kabul etmeňi haýyş edýän. Daniel Ortega Saavedra, Nikaragua Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň halkynyň hökümetiniň adyndan, şeýle hut öz adyndan Kuwait döwletiniň emiri Şeyh Nawaf Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabahy, Kuwait döwletiniň emiri Şeyh Sabah Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabahyň aradan çykma wirarly şuňur gynanç hatyny ýolady. Türkmen halky dogunluk halkyň gynançyny paýlaşýar. Onuň aly jenaby parasatly we öňden görjü ýolbaşy hökmünde Kuwait döwletiniň hemde onuň halkynyň awadan we bagtyar durmuşda ýaşyma ugruna ören uly işleri bitirdi. Onuň ýagty ýadygarlygynyň häzirki we geljekki nesilleriň kalbyna baky galjakdygyny inanýan ýelip hatda belendiýär. Türkmen döwletiniň maşdany merhumyň dogan garnaşlaryna we ýakynlaryna şeýle Kuwait döwletiniň tutuş halkyna ýürekden duýgudaşlyk we medet berji sözlerini ýetirdi. Gudraty güýçli Allah Taala siziň aly jenabyňyza hemde Kuwaityň ähli halkyna ruhy durnuklyk we mertlik bersin diýilip, hormatly prezidentimiň hatyny bellenýär. Watan habarlar gepleşmede dowam edýäs. Şu günler güneşli diýarymyzda owa hujuluk işgärler üçin jogapkärli döwür. Ekin meydanlaryny paýtaşy daýhanlaryň ýyl boýy zähmet hemde ihlas siňdirip ýeşdiren paýta hasylyny ýygnamak işi gyzgalaňda dowam edýär. Hormatly prezidentimiň owa hujuluk ödgörtmelerini ruhlar halkynyň ahyl welaýatynyň edermen hasyl fırsatlarym watanymyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan agatynyň ýeki hanasynyň hem isrif etmän watan harmanyna tapşyrmak ugruna gojur gaýrat bilen zähmet çekýärler.
Dayxanyň haqhosary hormatly prezidentimizin berqarar döwletimizin bagtýarlyk zamanatyny ýurdumyzyň owa hojuluk puwdagyny amal aşyrýan düýpli özgertmelerini hemde ýereýelerini edýän ýygyder himayet gollawlaryny ruhlary galkynyň Ahal welaýatynyň edermen hasyl satlary şu ýyl gowaçan ýerli howa toprak şertlerine hat oňut uýgunlaşan görnüşlerini ekip oň bitkinli hem bereketli hasylyny ösdürip ýetişdirdiler. Suwunlar welaýatyň aňyrtyna wärtine göz ýetmez gowaçyl meýdanlaryny ak patrak ýaly açylan gozalar türkmeniň bereketli altyn güýdüni Dayxan ıklatynyň hem zähmetiniň kemsiz ýerine düşýänliginiň aýdyn güwäti bolýar. Howan häzirki amatly günlerinden netijeli peýdalanýan welaýatyň paýtasy kärinçileri şu günler ýygyn möhsümini gowşamaýan depkinne alyp barýarlar. Bakywy taraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň belenten toýlanjak şu ýylyny gowaça ekilen meýdanlardaky ak hanalary isripsiz ýygnap watan harmanyna tabşyrmak bolsa hemmeleň baş borjy bolup durýar. Ahal welaýatynyň paýtasy kärinçileriniň häzirki wagtda çekýän zähmetleri bolsa öwä münasipdir. Her kuwatda welaýatda gowaça hasylyny çalt we zaýaty ýygnamakda odolky bar bolanlar bilen birlikde hormatly prezidentimiziň ýaňy ýakynyny edermen paýtasy kärinçilerimiz üçin alyp beren has kämil hem kuwatly Zonder 9970 kysymly paýtasy kombaýnlarynyň saz we bökdönsiz işledilmegi gazanylýar. Şoň netijesinde welaýatyň daýhan birleşiklerini ýygnalýan hasylyň umumy mukdaram gün saýyn artýar. Milli liderimiziň owa hojulugyny düýpli özgertmek baradaky strategiýasy bilen baglylykda Türkmenistanda owa senagat toplumyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek we önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak, puwdagyň ähli ulgamlaryny iň döwrewap tehnikalary giňden ornaşdyrmak, gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ählisi bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek boýunça ýygyderli çäreler görülýär. Döwlet başlarymyzyň kararyna laýyklykda owa senagat toplumynyň tehnika binýadyny täzelemegi ägirt uly maliýe serişdeler gönükdirilýär. Owa senagat toplumyny tehnika we teknologiýa taýdan döwrewaplaşdyrmak, puwdagyň bäsleşigi ukyplylygyny ýokarlandyrmagy, az howpsuzlygyny berkitmäge, ýokary hilli önümleri çykarmaga gönükdirilen gaýtadan işleýän ulgamy höweslendirmäge we umumyň ýurdumyzyň önümçilik mümkinçiliklerini artdyrmaga gönükdirilen giň möçberli özgertmeleň esasy orlarynyň biri bolup durýar. Häzirki döwürde bu wezipeler milli liderimiziň tasdiklan Türkmenistanyň sanly ykdysadyýaty ösdürmegiň konsepsiýasy nazara alynıp, hil taýdan täzeçil usulla ýerine ýetirilýär. Paýta ýygymyna işledilýän täze tehnikalarda da toprak howa şertlerimiz soň ýalym döwrewap enzamlar sanly ulgam ornaşdyrylypdyr. Owa hojuluk puwdagyna sanly ulgamy ornaşdyrmak ösen tehnologik çözgütler giňden peýdalanmak gaýratyn möhümdir. Bu ýurdumyzyň satyn alynýan owa hojuluk tehnikalaryny öndürjilere bildirilýän esasy talapdyr. Paýta ýygymynyň häzirki dowam edýän gyzgalaňly günlerini täze gelip goşan kombaýnlaryň öndürjilikli işi paýta hasylyny ýygnamakda daýhanlarymyza aýratyn gollaw bolýar. Ýygym möhsüminiň häzirki dowam edýän günlerini paýtasylaryň armaçylary bolan medenet we sunga diýişgärleriniň gatnaşmagyny ak altynly meýdanlarda gysga wagtlaryň günorta ara kesme döwründe ýygyderli gurulýan aýdymsazly medeni köpçüliklerin çäreler daýhanlaryň güýjüne güýç goşup olary geljekde zähmet ýeňçilerini ruhlandyrýar. Şuun Kabul şäherine Salamxan prezident köşkünni Türkmenistan we Owganistanyň arasynda bilelikdäki infrastruktura taslamalaryny, hususan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiristiriň. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektroenergetika we optik süýümli aragatnaşyk ulgamynyň demir ýollaryň gurulşygyny mundan beýlägem durmuşa geçirmäge iterik bermäge gönükdirilen bir näçe möhüm resminamalary gol çekmek dawarasy geçirildi. Dawara Owganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani, hökümet agdalary, Türkmenistan we Owganistanyň degişli ministrlikleriniň hemde puwdak edaralarynyň ýolbaşçylary we wekilleri gatnaşdylar. Şäher şeýlede taslamalaryň durmuşa geçirilmegine gatnaşan halkara kampaniýalaryň wekilleri gatnaşdylar. Dawarany Owganistan Islam Respublikasynyň Merkez Bankynyň başlygynyň wezipesini wagtynda ýerine ýetirdi Ajmal Ahmed açdy. Bu dawarada Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, daşary işler ministri çykyş etdi. Ol hormatly prezidentimiň Owganistanyň başlygynyň adyny iýeren salamy ýetirip, dürli ugurlar boýunça Türkmenistanyň Owganistanyň arasynda hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini melledi. Şol bir wagtyň özünde de tutuş Ýewraziýa iklimi üçin geosiýasy we geoiqtisady adyny möhüm bolan bilelikdäki taslamlaryň durmuşa geçirilmegine ýardym etmäge gönükdirilen bir etminamalary gol çekilmeginiň ähmiýetini nyqtab geçdi. Gol çekmek çäresiniň dowamyny Owganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani çykyş edip, iki ýurduň halklaryň dostlugyna şeýlede diňe Owganistanyň hemme taraplan dikeldirilmegine däl eýsem sevtiň ykdysady integrasiýasyna täsir etmäge gönükdirilen ýeri gowrumly elektroenergetik taslamlaryny kämilleşdirmegine we köp ugurly ulaw issaşyr geçilgeleriniň dördülmegine ıgrarlygy hemde Owganistana ýygyderli gollaw berilýän üçin hormatly prezidentimize minnetdarlyk sözlerini aýtdy.
Resminamaları Türkmenistan'ın Awganistan'ın ıhtiyarlı vekilleri gol çektiler. Olar Türkmenistana Döwlet Kanserinin Tapi Pipeline Limited bu Afgan Gaz Enterprises idarasının aralaryny Awganistan İslam Respublikasyny tebii gaz bazaryny emele getirmek we sirmek babatda özara düşünmek hakyny ehtnama. Türkmen Argatnyşyk agentligi bilen Awganistan İslam Respublikasynyň Argatnyşyk we maglumat teknologiýalary ministrliginiň arasynda Argatnyşyk we maglumatlaşdyryş ulgamy boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünmek hakyny ehtnama. Türkmen Argatnyşyk agentliginiň Türkmen Telekom Elektrik Argatnyşyk kompaniýasy bilen Afgan Wireless Argatnyşyk kompaniýasynyň arasynda Imamnazar Akini kimdi Ferkidawa turgundy halkara optik süýümli Argatnyşyk ulgamyny gurmak we üstsaşyr akymlar geçirmek hakynda şertnama. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji tatlamasy Awganistan elektrik energiýasini satyn almak boýunça ilalaşyň esasy şertleri bardaky ilalaşyga gol çekdiler. Şeýle-de Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň UNESCO-nyň baş direktori Audrey Azoulay bilen video aratnaşyk arkaly duşugy geçirdi. Duşuň dowamyna taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýokary derejesine ýygtydylar. Şoň bilen baglylykda Türkmenistanyň milli we ählimi gymmatlyklaryň gorulyp saklanmagyny, ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň medeni insanperwer özara hereketleriň esasyny ilerledilmegine ıgrarlygy bellenilip geçildi. Audrey Azoulay Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň netijeli ösdürilmegine hemde ýurtlaryň we halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň puwtalandyrylmagyna edýän wajyp goşunydy üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdi. Hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlarynyň arasynda bilim, ilim, maglumatlaşdyryş usullary, suw serişdeläriniň dolandyrylmagynyň aýratynlyklary ýaly meseleler agdaldy. UNESCO bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri olum türkmen halkynyň maddi däl taryhy medeni mirasyny gorap saklamak bolup durýar. Taraplar Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasynda hyzmatdaşlygy özara gyzyklanma eýe bolan ähli ugurlar boýunça mundan meýlägen puwtalandyrmaga umyt bildirdiler. Şu günler watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 29 ýyllyk bayramçylygynyň öň ýanyny hormatly prezidentimiň ýol başçylygyny göni video argatnaşyk arkaly geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy kararlaryna başlanan maslahatlar giňerim bilen ýagnanyrlýar. Ýerleşdirme döwletimiziň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny möhüm ähmiýetli waka urulan umumilli maslahatda arkadan prezidentimiň sözlen taryhy çykyşyny alkışly sözlerini beýan etdiler. Her bir güne taryhy wakalar şanly teneleri wetlenýän edi diýarmada peder arzularynyň wasalyny urulan mukaddes garaşdyrlamyzyň 29 ýyllyk bayramy ýokary derejede beýlenip geçildi. Ýurdumyzyň baş bayramynyň öňü siratyna video aratnaşyk görnüşine geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy kararlary, watanymyzyň çar ýanyna ýaýwanlandyrylan bayramçylyk tawarlary, berkarar döwletimizi ösüşiň täze belentliklerini alyp bargan arkada prezidentimiziň daşyna mäkem jebitleşen türkmen halkynyň agdybierliginiň, ilimiziň abadançylygynyň, döwrümizin bagtyarlygynyň nişanyny urulyp, giňerim bilen ýaýwanlandyrylan maslahatlarda uly boýsunçlygyny atarly. Pederlerimizin asırlı desurlarına, cemiyetimizin demokratik yörülgülerini, qadimi halk hakimiyetlilik däplerini esaslanýan umumilli maslahatyn gün tertibine, döwlet durmuşyna değişli möhüm meseleler gerzilip, ýurtymyzyň mundan beýlekde sazlaşykly ösüşini, halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşyna öpçün etmäge gönükdirilen oňun çözgütleri kabul edildi. Maslahatlarda çykyş edenlerin ataýyşlary ýaly, bu gebeki meclisiň jemleri boýunça Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylary gerdirmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýa kanunynyň kabul edilmegi umumilli maslahatyň taryhy ähmiýetini äşkar edýär. Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy boýunça gaýwanlandyrylan özgertmeler demokratik ýörelgilere hil taýdan täze etergi berip, watanymyzyň şöhratly taryhyna altyn sahypalary gezýär. Garaşdyrlyk günüň 29 ýyllyk bayramynyň öň ýanyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň video aratnaşyk arkaly geçirilen mejlisinde gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzda demokratik özgertmeleri, strategik ösüşleri gazanmagy gönükdirilen, jemgyýetimiziň iň ýokary gymmatlygy diýilip ikrar edilen adam hakyndaky aladalary, watan söýçüligi ýorulan çoňor mazmunly çykyşy hemde maslahatda kabul edilen ýurt bähwetli çözgütleri bütün halkymyz uly alkışlar bilen garşylady. Maslahatlary gatnaşyjylary ähli aladas halkyň bähwetine gönükdirilen gahrman arkadagymyza hoşarlyk sözlerini beýan etýärler. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň dowamyna geçirilen şäherler netijeli käseti bilen tapawutlandy. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli kunjuklerini de yol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň bu uğurda giň düşünje almaklaryna gönükdirildi.
Braylığın çäklerine tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda özüň alyp barmagyň düzgünleri ýol hereketine atnaşylaryň her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligine düşünmegini wagt etmäkinde jemgyýetimizde ornaşdyrmaga gönükdirilen şäherler giňden ýaýwanlanyrly. Ýol hereketiniň howpsuzlygyna başlanan mektep diýwarlyklary we orta mekteplerde hemde çağılar waglaryna okuw türgünçlik meýdançylaryny gornamak boýunça işler geçirildi. Yurdumyzyň içeri işler, bilim, saglyk goruş we derman senaty, sport we ýaşar syýasaty ministrlikleriniň goramaklaryna geçirilen çäherler işçiň käsete betlendi. Ýol hereketiniň howpsuzlygynyň umumy milli çäresi watanymyzda insan hakynyň aladanyň oň ygtybarly goragullygynyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň bir bolup durýanynyň ýene-de bir aýdyn tutnamasdyr. Yurdumyzda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň giň meşhurly çäherleri möhüm ähmetli wakalary betlendi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň Türkmen Döwlet Binagary Gurulşy Institutyna geçirilen çäheresem bir aýlygyň jemleri bilen baglanşyk boldy. Jemgyýetimizde ýolly özüň alyp barmagyň ýokary medeniýetini wagt etmäge ýol hereketine atnaşylaryň her biriniň ýol hereketiniň howpsuzlygyna şahsy jogapkärçiligine düşünmegine gönükdirilen maksatnama bilen çäherler giňden ýaýwanlanyrly. Bu çäherlerde Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap, Margulayt polisiýa müdürlikleriniň polisiýanyň ýol gözegçilik bölümleri hem işçilik gorkadylar. Paýtatymyzda polisiýanyň ýol gözegçiligi müdürliginiň ýanyna çağılar avtoşekerçetine geçirilen çäherede ýurdumyzda giňden ýaýwanlandyrylan bir aýlygyň üstünlükli geçirilmegine başlanan çäherleriň üstüne getirdi. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli könjeklerine ýol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň aýratynda ýaşlaryň bu urda giň düşünje almaklaryna gönükdirilendir. Döwlet Mehmet Adada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň gurmat prezidentimiň kitaplary ýaşlarda giň dünýä garaýşy kemale getirmek we milli terbiýany bermeň usuliýet esasy ratly göni ara gatnaşykda okuw usuly maksady geçirildi. Maksady teleköpür arkaly gatnaşan Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Seýit Nazar Seýda adynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň ingliz dili mugallimleri kunär dillerini ediz arkadamyzyň kitaplarynyň mazmuny esaslanyp daşary ýurt dillerini öwretmek we okuw sapaklarynyň terbiýeçilik ähmiýetini ösdürmek baradaky gyzykly çykyşlar etdiler. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň mugalliminiň sanly bilim arkaly kitaplaryň mazmuny hasam netijeli öwretmek üçin taýýarlan elektron sahypasy maksady atnaşlarda uly gyzyklanma döretdi. Bu maksatda çykyş edenler bilen Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş Institutynyň mugallimleri teleköpür arkaly sorag jogap aldylar. Hormatly anlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtatymyz Aşgabatda 30 sentýabrda saat 20-den 1 oktýabrda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirada günne ordan 7 sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 10-15 gradus, gündüzine 20-26 gradus. Kendileri taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny azken bulut hawa bolup Demirada günne ordan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny azken bulutly hawa bolup Demirada günne ordan 7 sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 20-26 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny azken bulutly hawa bolup Demirada günne ordan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 5-10 gradus, gündüzine bolsa 20-25 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirada günne ordan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 5-10 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulut hawa bolup Demirada günne ordan 7 sekundda 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 9-11 gradus, gündüzine 22-24 gradus maýl bolar.
Yurdumuz boýunça oktyabr aýynyň 1-nä magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany anlaşylýar. Evdet watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurunyň kadydan 15 götürüm artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eýleşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenlik bastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda teşerrüflenýär. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň behfeýdi. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň eýleşler.